Avadan Halmedova, Şettal Aydım'ın Celilinkiden öň çykan bolmaly. Siz bu arada näme pikir edýäňiz? Onu avadan öýdi gowulýanlar. Espeter bilen öýme düşjekliňiz barada video paýlaşypdyňyz. Şonu bara düşmeli, arada da jaňatdy suwlyk düşmeli. Nesip bolsa tiz wagtda düşmeli. Tanayan biriňizi tanamadyk gorkardyňyzmy? Tanayan birimi tanamaz. Ay bolup biler öňler. Rahmada Aydymyň sözlerini ýatdan çykaryp gördüňizmi? Awa. Ahaýsaýdym. Ay bilem, öz Aydymyň kadal ýa. Bir zat ýitireňizdi. Gözleýäňizmi ýa täzesini alýaňyz? Ay gaty gymmat bolsa bara gözleýän. Çağılykda edip häzir etdiňiz gelýän zat barmy? Ba ken. Meselem, Ay multik görürsün bolýar, Tom and Jerry görürsün bolýar. öz ýüzüňizde ütködesiňiz gelýän zat barmy? Bizimde ýok. Yıldızlar ömöýünü ýastyga ýaplanyp, aýagyny uzatyp telewizor görýärlermika? Men aka bak görýän. Taryh haýaty, geljege gidip bilýän bolsaňyz, haýda ýyly derdiňiz? Birinji ýyly. Ana hemçin, Ay görürdüm da näme bolýar, näme bolýar. iň gymmatly zadyňyz näme? Maşallah. Näçe ýurda syýahat edip gördüňiz? Ýadyma şunok ýöne. Iň gowurýan zadym aşo syýahat etmek. Kän ýurda gitdim ýa. Garramakdan gorkýaňyzmy? Ýok. Soňky beren sorawmyz, ýalňyşmasak Jelili biraz alçyratdy. Aýdymmy, klip barada. Nämeler aýdyp bersiňiz? Gowaýdyma klipim aýdymam gowulum kara diýen. Sady we sözleri kiminki? Ay ýerde bir ýerde işledik de. Dikey wa. Anymeret da sözlerini. Şatlyk wa klip. Yo, sözler anymeret dizme da. Ya anymeret ýok muny. Sözleri mädinki.